yzyndan yzarlasynlar, meni däl. Men hiç kim hakkyny ogurlam ýok. Hiç kimiň girip kisesinden puluny ogurlam ýok. Men çykyp ekrana hakkymy, çagalarym hakkyny bar, çagalarymyň şu adam ýaly ýaşama hakky bar diýip ekrana çykyp otyryn. Şunuň üçin meni Türkiýe döwleti, ýagny Türkiýe ýönetimi meni şunuň üçin Türkmenistanyň eline berjek bolsa, menem Merdan Muhammedow ildeşimiz ýaly ogurlap gidip, aňyrda meniň türmä atsalar meniň dirim çykmaz, dirim dirimi görmezsiňiz. Näme üçin diýende, bilesiňiz nämeler bolýanyny Türkmenistanda. Şuň ýaly bilip durubam meni Türkiýe ýönetimi meni ugratjak bolsa, ugratmasyn. Meni bärde men öz-özümi öldürin, iň gowusy şu. Iň gowusy şu men bärde öz-özümi öldürin. Näme üçin diýende men aňryýa gitsem, sadeje meni däl, meni öldürensoň meniň çagalarymam öldürjekler. Men oňa gözüm ýetýär. Şunuň üçin gorkmaga gerek ýok ildeşler. Hiç zatdan gorkmaň. Ine şuň ýaly dokumentlary oňarýaňyz, doweris berýäňiz. Çykyp gürlemäge hakyňyz bar. Çünki bizler adam. Bize bu zatlary aýtmaga hakymyz bar. Ynsan haklary ýa adam haklary beýannamasynda ýazylan her kim şu ýönetimden närazy bolsa bu zatlary aýtmaga dile getirmäge haky bar. Men narazy şu ýönetimden. Häzirki režimden men narazy.